Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. 27 fevralda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow Ahal vilayatynyň Göktepe etrabyny hususy telekeçiligi degişli deskalaryň düýbüni tutmak dabarasyna gatnaşdy. Düýbü tutulan deskalaryň biri Owa Senagat toplumuna degişli beýlekli demir we ton önümlerini öndürýän kärhanadyr. Göktepe etrabyny gurulýan Owa Senagat toplumuna sowuk göz hojalyk jemgyýeti bina edýär. Bu firmanyň ozal Türkmenistana bitiren işleri jemgyýetçilik köpçüligine giýiňden mälim näl. Galybersede döwlet medeniýeti düýbü tutulýan demir we ton önümçiligine degişli beýlekli kärhananyň ýetçiligini onu haýsy firmanyň gurýanyny agdamaýar. Soňky wagtlarda resmi medeniýetde täze deskalaryň gurulşy tapşyrylýan hususy kärhanalaryň atlary ýygy-ýygydan peýda bolýar. Aşgabatda dikiljek velosipediň gurulşy Sport Ýyldyzy atly firma ananyldy. 22 fevralda çap edilen resmi habarda Lewap welaýatynyň Kerki şäherine guruljak täze aeroportuň gurulşynyň Günnowda atly hususy kärhana tapşyrylanyny habar berildi. Ýanwaryň başyna prezident Berdimuhammedow bahasy 2,13 milliard dollarlyk Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň gurulşyny Türkmen Avtoban atly ozal ady eşitilmedik ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine tapşyrdy. Göktepe'de bina edilen Awrasenagat toplumy 220 hektar meýdana yerleşer. Onu oba hojalyk önümleri, et we balyk önümleri, türkmen çakırlary we beýleki önümler öndüriler. Toplumyň binýadyny kuwatlygy ýylda 15 tonna üzümi gaýtadan işlemäge niýetlenen çakır zawody gurular. Habarda onuň önümçiliginiň içerki ýa-da daşarky bazara niýetlenenligi agdalmaýar. Türkmenistan alkogolly içkileriň ziýanly täsirini aradan aýyrmak boýunça dürli saglyk maksatnamalaryny we kanunlary kabul edýär. Deskanyň düýbüni tutmak dabarasyna gatnaşan Serdar Berdimuhammedow 9 fevralda KK etrabyna ýyladyşgany açypdy. 24 ýanwarda Aşgabat Türkmenawat awtomobil ýolunyň düýbüni tutmak dabarasyna gatnaşdy. Geçen ýylyň oktyabr aýynda Ahal vilayatynyň çägini döwrewap owalaryň düýbüni tutmak dabaralaryna gatnaşypdy. Prezident Berdimuhammedow ogly Serdary ýanwar aýynyň başyny Ahal vilayatynyň häkiminiň orunmasary wezifesine belläpdi. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepilik etýäris. Gepleyer Adatlyk Radiosu ýa-da habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenawat şäheriniň halkara aeroportunyň işe girdilenine 1 ýyl doldy. Türkmen medeniýeti ýyllyk planyň artykmaçlygy bilen dolanlygyny we tenäniň beýik üstünlikleri bilen tapawutlananlygyny buýsanç bilen habar berýär. Bu aeroportuň halkara statusuna garamazdan ol diňe içerki reýsler üçin ulanylýar. Her sagatda 500 ýolagçyny geçirmek okyby bilen Türkmenistanyň Günbatar vilayaty Lewapda gurulan halkara aeroport 2018-nji ýylyň 26 fevralynda prezidentiň gatnaşmagynda dabaraly ýagdaýda açylypdy. Türkmen medeniýetine görä geçen ýylyň dowamında bu aeroportdan 213 000 adamy uğratmak göz öňünde tutulan bolsa, iş ýüzünde bu görkeziji 250 000-den aşypdyr. Poçtany we ýükleri daşamak boýunça plan 175%-den aşyrylyp dolupdyr. 2019-njy ýylyň ýanwar-fevral aýlarynyň görkezijileri hem ösüşiň oňyn depkini bilen tapawutlanypdyr. Binati äpet ýyldynyň şekilinde gurulan bu aeroport görnüşiniň öýde boluşlulygy sebäpli Guinness Rekordlar kitabyna girdildi. Şol burakda da aeroportuň uçarlaryň islendik görnüşlerini kabul etmäge okybyna garamazdan häzirki wagtda bu ýerden uçarlar diňe Aşgabada, Türkmenbaşa we Daşowda gatnaýar. Türkmenawatyň aeroporty Türkmenistanda soňky ýyllarda gurulan 3-nji halkara aeroportudur. Ýurdun beýleki halkara aeroportlary Aşgabatda we Türkmenbaşada ýerleşýär. Häzirki wagtda Türkmenistandan daşary ýurtlara uçarlar diňe Aşgabatdan gatnaýar. Türkmen medeniýetinde 26 fevralda çap bolan maglumatlara görä häzirki wagtda Türkmenawatdan Hytaýa, Türkiýe we beýleki ýurtlara halkara reýsleriň ýoly goýulmagyna degişli meseleleriň üstünde işlenilýär. 27 fevralda Aşgabatda Türkmen resmiýetleri Türkiýanyň transport ministrliginiň grajdan aviasiýasy boýunça darasynyň resmi topary bilen gepleşik geçirdi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Polisiýanyň ýol güdüçilik gullugy Daşoğlu şäherine 25-nji fevraldan bäri garamtyl renkli uloglary saklap başlady. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. 28-nji fevralda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy gara we garamtyl renkli uloglaryň hereketine girdilen çäklendirmeleriň paýtagtda dolu güýjüne saklanyp galýanyny habar berdi. Ýol polisiýasy renk gadagançylygy sebäpli saklanan maşinlary Aşgabat şäherine we şäheriň çetinde ýerleşýän jerime duralgalaryna uğradýar. Polisiýanyň ýol güdüçilik gullugy gara ýa-da garamtyl renkli ulogy eger şäheriň merkezine ýa-da günnägör bölegine saklasa, onu ol uloglar parahat 4 we parahat 8 aralygyndaky awtoduralganyň günorta çetindäki jerime duralgalary, ulog şäheriň günwatar ýa-da demirgalyk bölegine saklansa, onu polisiýanyň köşüdäki jerime duralgasyna uğradylýar. Aýdaly ýol güdüçilik gullugy gara renkli ulogyň eýesini saklady, jerime duralgasyna uğratdy. Onsoň näme bolýar? Bu barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy gurrun berýär. Onuň sözlerine görä sürücü polisiýa tarapyndan ýolda saklanyp jerime duralgasyna uğradylan ulogy jerime duralgasyna eltýär. Jerime duralgasyna polisiýa işgäri sürüjüden ulogyň onuň 4 tarapyndan sürüjüniň öz ykjam telefonu bilen suraty düşürmegi talap edýär. Sürüjü öz telefonuny düşüren ulogynyň suratyny suratxanada renkli kagyza çykartmaly. Soňra polisiýanyň ýol güdüçilik gullugynyň Aşgabatyň eteginde çoğunly şäherçesine goly ýerleşýän edarasyna barmaly. Edaranyň 10-njy kabinetine girip ol ýerden jerime meýdançasyna goýdurulan ulogyň haýsydyr bir ýol hadisasyna gatnaşanlygy ýa-da däldiги barada guwahat almaly. Soňra onuň gapdalynaky binadan ulogyň radara düşüp düşmänligi barada guwahat almaly. Soňra sürüjü alan guwahatlaryny, suratlaryny hemde awtologyň gurotluk hatynyň göçürmesini alyp olary jerime duralgasyna eltmeli. Şol ýerdäki polisiýa işgäri dokumentleriň asyl nuskalarynyň tapşyrylanyny barada ýazgy edýär, hemde dokumentleri alyp galýar. Dokumentleriň göçürmesi sürüjä berilýär. Ýöne bu proses munyň bilen gutarmaýar. Ulog ýeti dokumentleriň göçürmelerini ýanyna alyp 3 günä polisiýanyň ýol güdüçilik gullugynyň köçe ýol hereketi baradaky sapaklaryna gatnaşýar. Soňra şol okuw sapaklaryna gatnaşanlygy barada guwahat almaly. Şol guwahat bilen baryp jerime duralgasynyň awtology izni almaly diýip habarçy gurrun berdi. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.